Eşen köpürden geçençe doňguda daý diýipdirledi. Ava. Sol näzirenni şu döwürde diýenne doňguda daý diýdirjekmi ýa ýok? Diýdirjekler, näme diýdirmeli? Bu mat iýiň ýoly düşünmeýär, olsa doňguda daý diýmeli. Ha, çare ýok diýende. Çäre ýok asıl. İýiň ýoly çyk bo doňguda daý diýmeli. Yemeklik goýanypdy men näzerimde. Näzire? Son aňyrdan ata-baba gelýände hatda bir rady gir edip tu iýiň tirjek bolsam, Oo. çären ýok diýmeli bolýar. Doňguda daý. Doňguda daý diýmeli bolýar. Aha. Näme diýmeli o tarap ýogum eňiljekkä da. Oo da. Son baýyk diýmeli bolýar da. Ha, bol tamam. Daý diýsen gowum diýmesen gowum. Tamam, tutay. Değil mi garaz? Oo. Bıraktım el olur rahata. Şey işin yola salmalı. Yok, salman olur da. Diýsen gowum diýmesen gowum diýen. Bilmesen o şada atla. Onda diýmesen gow başarsan çare ýok bolsa diýmer oý diýen. Ha istemi geçti o zaman sen önce etmeli olacak. Ha, bol sağ ol. Sadafa var. Sağ ol. Sağ ol.